Aşgabatda garamtyl reňktäki awtologlaryny ak reňke boýadan käbir sürüjilerden il içinde owadan ýa-da bet diýilýän maşyn nomerlerini aýryp onuň ýerine has ýöneki nomerler dakmak talap edilýär. Ýatlap geçsek, dekabr aýynyň ahirinde Aşgabatda we ýurdun käbir beýlik vilayetlerinde gara ýa-da garamtyl reňktäki awtologlary sürmek gadagan edilenden soň maşyn eýelerinden uloglaryny ak reňke boýatmak we şondan soň onuň tehnik taýdan gurotlugy hakyndaky şahadatnamasyny täzelemek talap edilýär. Adatlygyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, indi 3 günden bäri çoğunludaky polisiýanyň ýol gödökçilik gullugynyň idara resmiýleri owadan maşyn belgili ulog eýelerine öz nomerlerini çalışmasa onu olara awtologyň tehnik taýdan gurotlugy hakyndaky şahadatnamanyň berilmejekdigini duýdurýarlar. Arfarap sen nomerun şunu ýarak bir owadan nomer eken şonu aýyrmasaň bolanok ýerine biz başga nomer berýärsen ertirgi ýerden gelle awtologyň döwlet belgisini köçe ýol hereketli gullugynyň degişli bölümine tapşyr şoňa akşamary ýa-da ertesi ýerdenem biz sana täze nomerim berer tehnik pasportygym täzeden ýap berersi söz berýärler diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we Synç Amanmurat Bugaýew bu ýagdaýy başdan geçiren ençe adama salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýanyň ýol gödökçilik gullugynyň jogapkär resmiýleri munyň sebäpleri barada jikme-jik maglumat bermän, munyň dili söýlen ýokardan berilen görkezmedigini aýtmak bilen çäklenýärler. Emma şol bir wagtda adatlyň ýerli çeşmesi bilen söhbetdeş bolan käbir polisiýa işgärleri we ýaşaýjylar bu görkezmäniň ähli awtolog eýelerinden deň derejede talap edilmeýändigine ünsü çekýärler. Gruply ýa-da ýokar wezipelerde tanyş bilişi bolan adamlar para berip, dogan garnaşlaryna telefon arkaly haýbat atdyryp, ýene öz maşyn nomerlerini alyp galýarlar. Ýöne bu ýagdaý ýene garyp, ýöneki halka täsir etirýär. Şu wagt owadan nomerini çalşmaga mejbur bolýanlaryň tas ählisi diýen ýaly ýokarda tanyş bilişi bolmadyk raýatlar. Dip adynyň agdalmadlygyny soran çoğunludaky polisiýanyň ýol gödökçilik gullugynyň idara resmiýleriniň biri gurrun berdi. Ýokarda gurrun edilýän täze talap we onuň sebäpleri barada ne türkmen resmiýleri, ne de media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündiriş berilmeýär. Ýöne bu türkmen häkimetleriniň ýollary özleriniň kesgitlen talaplaryna laýyk gelmeýän uluglardan arassalamak boýunça geçirýän çäreleriniň iň soňkusydyr. Mundan 10 gün çemesi ozal türkmen häkimetleri Aşgabatyň tölegli awtologlarynda sehel ýagny motorundan ýag damyan awtologlary goýmagy gadagan etdi. Ýatlap geçsek, häzir paýtagtda uloglary tölegli awtodrologlardan başga ýerde goýmagy ruhsat berilmeýär. Dekabr aýynyň aýynda we ýanwar aýynyň başynda paýtagtda we ýurdun ençeme vilayetinde gara ýa-da garamtyl reňktäki awtologlary sürmäge gadagançylyk girdildi. Bu bolsa ýerli ustahanalaryň öňünde uzyn nowatlaryň döremegine we maşyn reňkletmegiň bahasynyň birden ençemesi ýokary galmagyna getirdi. Mundan başga 2016-njy ýylyň martynda Türkmenistanyň gümrük gullugynyň girden düzgünlerine laýyklykda öndürilenine 4 ýyl bolan maşyn ýurda getirilende oňa gümrük bahasynyň 50%, ýaşy 3 ýyl bolan maşyna bahasynyň 40% we öndürilenine 2 ýyl bolan maşyna bolsa gümrük bahasynyň 25% möçöründe salgyt salynıp başlandy. 2014-nji ýylda uloglaryň hatda öndürjüniň özüniň ýerleşdiren gara reňkli aýnalary, gara diskleri, spoilerleri mejburi ýagdaýda aýyrdylan bolsa, 2015-nji ýylda gara reňkli we airbag ýa-ni howpsuzlyk ýatsagy bolmadyk awtologlary ýurda goýbermek gadagan edildi.